Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Oktýabrda häzirki Türkmenistanyň çägine Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň esaslandyrylmagyna göni 100 ýyl doldy. 19-njy asyryň ahyrlaryna Rus hoşnary tarapyndan basyryp alynan bu munyň netijesini Rus faşşalygyna birikdirilen ilkinji häzirki zaman Türkmen döwleti 20-nji asyryň 1-nji çäreýeginde Sowet Sosialistik Respublikalar Soýuzynyň çägine esaslandyrylýar. Türkmenistan eseri häzirki Türkmenistanyň çäklerini odal Rus faşşalygynyň Türkistan guberniýasynyň Zakaspiýa oblastyny odalky Xiwa hanynyň hemde Bukhara emýerliginiň bir bölegini öz içine alýan sebäplerde Türkmen Sowet ýolbaşçylary tarapyndan esaslandyrylýar. Bu bölünşik Moskwa häkimetleriniň tutuş Orta Aziýa Sowetiniň milli döwlet bölünşigi bilen bagly döwlet siýasatyny durmuşa geçirýän döwürlerini amal edilýär. Etniki gelip çykyş boýunça esasan türkmenleriň ýaşaýan Sowetlerini bir bitewi dili, medeniýeti we bir bitewi ykdysadyýety ýa bolan Türkmenistan döwleti 1925-nji ýylyň 24-nji fevralyna Aşgabatda geçirilen bütün Türkmenistan Sowet gurultaýyny TSSR döretmek hakyna jarnama bilen elan edilýär we şol bir gurultaýda Türkmenistan SSR-niň SSR-iň düzümine meýletini girýänligi hakyna karar kabul edilýär. Tarih çeşmelerden ma'lum boluşyna görä daşary ýurtlaryň arasyna ilkinjilerden biri bolup Türkiýe Respublikasy 1925-nji ýylyň 25-nji noýabryna Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasyny özbaşdyk döwlet hökmüni ikrar edýär. Ýöne Sowet Soýuzyna bakna Türkmenistan Moskwadan bir usat daşary siýasaty kesgitläp daşary ýurt bilen aragatnaşygy ýola goýup bilmeýär. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri programmasynyň nowatda aksany bu möhüm sine bagşlanýar. Gepleşige Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we syýynçy Hudaýberdi Haly gatnaşýar. Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň 100 ýyl mundan öňe esaslandyrylmagy barada nämeler bilmeli? Ýöneköý bir Türkmenistanly, ýöneköý bir Türkmenistanyň raýaty biz şu sene barada esasy, iň esasy nämeler bilmeli? Esas soraglar şu döwlet haçan döredildi? Kimler tarapyndan döredildi? Onuň çägine haýsy territoriýalar değişdi boldy? Bu döwletiň paýtagty nere boldy? Şu yerde bir esasy bellemeli zat bar. Olum her bir gırjdanin, her bir raýat şol ýurdun adamy öz ýurdunyň taryhyny bilmeli. Şoň bilen birlikde ýurdun taryhy da edil jemgyýet ýaly üýtgäp durýar. Meselem Türkmenistanyň territoriýasynda häzirki çäginde 3 sany uly imperiýa bolup geçipdir. Bunun başga da kiçi döwletler bolupdyr. Ondan soň häzirki döwlet bar. Şu döwletler haçan bolupdyr, nähili gurulupdyr, hem näme üçin olar dargapdyr. Şuň sebäplerine şol ýerli adamlar düşünseler gowulýar. Şolaryň bir ol medeniýeti bolupdyr ýa, olaryň bir özlügi bolup durýar. Şonuň üçin her bir adamyň öz döwletiniň döreýişi baradaky taryhyny bilmegi zerur hasap edýän Türkmenistanyň häzirki durkunyň döremegi 1924-nji ýyl bilen baglanyşykly. Ýagny 100 ýyl mundan öň häzirki Türkmenistanyň territoriýasy emelegelli resmi taýdan hem ol tasdiklanyny hem halkara gurumlar tarapyndan ol ikrar edildi. Ine şu taryhy bilmegi zerur her bir adamyň. Häzirki garaşly Türkmenistany 100 ýyl odal döredilen Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň dowamy hökmüni garalmalymy Hudaýberdagy ýa-da 33 ýyl odal dünýä kartasyna peýda bolan täze ýaş döwlet hökmüni hasaplanylmalymy? Hut şol öňkü 100 ýyl mundan öňkü döredilen Türkmenistan döwletiniň dowamy hökmüne garamaly. Sebäbi soňra döwlet döretmek kyn. Meselem öz döwletini döretjek bolýan bir näçe ýurtlar bar dünýäde. Aýdalyna Hytaýda Uýgurlar bar. Sinjan awtonom oblasty ýa-da bolmasa Iranyny, Irakda, Türkiýede Kürtler ýaşaýar. Şolar sany taýdan ummasyz köp türkmenler bilen deňeşdirilende. Emma olar öz döwletlerini gurup bilen oklar. Şoňa şert ýok, mümkinçilik ýok. Ýöne Türkmenistanyň öz döwleti bar. Sebäbi şunun esasy 1924-nji ýylda Türkmenistan döwletiniň düýbi tutuldy. Häzirki döwlet hut şol 24-nji ýylda döredilen döwletiň dowamy hem şol ýylda döredilen döwletiň şerhetini öz şägi hasap edýär hem-de şu döwürde döredilen paýtagt şäheri häzirem öz paýtagty hasap edýär. Bu günüden güni häzirki garaşly Türkmenistan şol Türkmenistanyň dowamy. Garaşly Türkmenistan öňkü Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň nämeleri miras aldy? Ideologiýa babatyny, aňyýet, taglimat babatyny durmuşa geçirilen özgörüşler haýsy ugurlarda
köne Türkmenistanyň alyndy. Türkmenistanyň iň uly alan mirasy ol yer, territoriýa, şüçek. İkinji bir alan ulugady türkmen halkynyň bütünlügi. Türkmen halky bütünlügi birleşdi. Meselem 24-nji ýyldan öň olar bölekdi. Aryndan 3 bölege bölünýärdi. Ine şol toprak bütünlügi, milli bütünlük, şol zatlar alınan iň kymmatly hem zerur baýlyklaryň biri. Galan köp zatları soňky döwürde döretdiler. Meselem hat sowat meselesini. Hat sowat diýenden täze bilim, täze garaş emele geldi. Ol şu geçen 100 ýylyň dowamyny farmerlerini hem kämilleşip geldi. Şoň bilen birlikde medeniýet, täze medeniýet soňky döwürde döredildi. Elbetde munyň aňyrsyna milletin öz milli baýlygy da durýar. Meselem türkmen halkynyň musgawy edebiýaty, türkmen halkynyň dörediligi, däpde sury, evin eşigi, şu zatlaryň köpsi aňyrdan gaty aňyrlardan gelýär. Şol zatlary türkmenler gorap bildiler. Şonuň hut şunyň durmuşyny ornuşdurmaga çalyşýarlar. Şeýle bir köp taraply miras we şoň bilen birlikde de täzelenýän, döwre laýyk edilýän miras. Indi Hudaýberda şeýleräk bir soraw wa deňeşdirmek üçin şeýleräk bir soraw öz-özünden peýda boldy. 1991-nji ýyl bilen 2024-nji ýyl aralygyna 33 ýyl bäri dowam edýän garaşly Türkmenistan döwleti bar. Indi şu 33 ýyllyk ösüş bilen 1924-nji ýylda döredilip 1957-nji ýyla çenli Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň ilkinji 33 ýyllyk taryhyny deňeşdirsek, şol wagtky 33 ýyllyk taryh bilen häzirki 33 ýyllyk taryh deňeşdirilende türkmen halky nähili özgörüşi, transformasiýany başdan geçirdi iki döwürde siziň pikiriňizçe? Bu ýerde ilkinji 30 ýylda ýa-da 33 ýyl diýeni jemläp aýdaýylda 30 ýyl. İlkinji 30 ýylda Türkmenistanyna şol ýurdu döretmek barada onuň döwletligini emele getirmek, beýleki ugurlaryny bilimi, sowady, şoň bilen birlikde şäherleri döretmek, ykdysadyýety guramak, şol ugurlarda öňkü döwürde geçen 30 ýyllykda gaty köp iş edilipdir. Bir millet, bütün millet öz jan teni bilen şol mesele berilipdir. Yoksa şol döwürlerde siýasat agyr eken, meselem baý kulaklar diýip adamlary gyrpdyrlar. Soňra kolhoz birleşikleri döredilipdir. Milletin malyny, yerini, emlägini, ähli zadyny ortalyga goşmaly bolupdyrlar. Eger şuna boyun bolmadyk adamlary ya ýok edipdirler ya da sürgün edipdirler. Muňa garamazdan şol döwürlerde nähili de bolsa şu täze Türkmenistany döretmek üçin has köp işler edilipdir. Yine soňky 30 ýyly alsak, soňky 30 ýylda ýurt parahat, olar ýaly bir baý kulak diýip bir adamlar sympa bölýän, ýagny toporlara bölýän siýasat ýok. Adamlary öz ýerinden göçürýän siýasatym ýok. Elbetde bir näçe adamlar türme basyldy, bir näçe adamlar bir başgaça pikir edýänligi üçin ýurtdan çykmaly boldy. Olar ýaly şäherler bar. Ol dowam edýär. Ýöne soňky Türkmenistanyna öz ýurduny, öz topragyny gülletmäge ören uly mümkinçilik boldy. Sebäbi Türkmenistan tebigi baýlyklara baý bolan üçin diňe gazyň hasabyna ýa-da neftin hasabyna ummasyz köp baýlyk alyp bilýärdi daşary ýurtlardan. Ol alynam. Şol baýlyga meselem aýdaly esasan merkez, şol Aşgabat hem Aşgabatyň daş töweregi gurully, täzeden gurully. Beýleki ýerlerde Daşowy, Gunwatar, Türkmenistan, Lewap ýakalary ýa-da Marda edilen işler az boldy. Men diýjek bolýanym şu soňky 30 ýylda, öňkü 30 ýyl bilen deňeşdireninde, soňky 30 ýylda gaty köp işler edip boljakdy. Türkmenistan bir cennet ýaly ýurda öwürip boljakdy. Ýöne gynansaňam şol mümkinçiligi elden berip gelýärler. Indi iň soňky soram daýrda türkmenler taryhda ozanom köp döwletler gurup döredip berentliklere çykarypdyrlar. Türkmenistanyň Sowet Sosialistik Respublikasyna da diňe türkmenleriň guran döwleti diýmäge doly esas barmy? Sadalaşdyryp gönläp aýdylaryny bu döwlet Sowetler, bolşewikler tarapyndan guruldymy ýa-da türkmenler tarapyndan guruldymy ýa-da bolşewik aňyetini kabul eden türkmenistanlar tarapyndan guruldymy? Indi bolşewik diýip aňyetler barada gurrun etmek käm bir gelişikli bolmany biler, ýöne siz şu urda näil pikir edýäňiz şu tema boýunça? Şu soňky diýen esasyň bar, şol bolşewik aň düşünjeli adamlar
şol nähili de bolsa hakykata laýyk gelýär. Ol isleseňem şeýle, islemeseňem şeýle. Egerde biz taryha seretsek, meselem dünýäde Mongoliýa döwleti bar, Mongoliýa respublikasy bar. Mongoliýa respublikasy döredlerini olaryň ýolbaşçylary Ursiýetdäki Moskwada oturan kommunistlerden kömek sorapdyrlar hem özleriniň respublikasyny gurmakçy bolýanlyklaryny aýdypdyrlar. Şu meselede Ursiýet olara kömek etdi, ýardam berdi, şeýdem olar döwletli boldular. Şonuň bilen birlikde olaryň goňşusy bolan Sinjan vilayaty, ýagny Uýgurlaryň ýaşaýan ýeri, Uýgurlar şol döwleti gurup bilmediler. Olaram şeýle teklip bilen öňe çykypdyrlar. Ýöne Uýgur resmileri biz Uýgur İslam döwletini döretmek isleýäs diýipdir. Şol döwürde de häzirki wagtda da İslamdan bir hili gorkma bar. Şondan çet durmak, daş durmak. Kut şol sebäp olaryň döwlet gurmagyna täsir beripdir. Türkmenistanyň şolar ýaly. Egerde Türkmenistan meselem öz milli döwletini gurjak bolsa, onda belki bu başa barmazdı ya da kıyın olurdu. Yani olur sosyalistik Türkmenistan, yani komünistik an düşünceyen Bolşevik ideyaları gollayan döwleti gurmak isläpdirler. Şeýdem olar öz maksadyna ýetipdirler. Şoň bilen birlikde Türkmenistan döredilen döwründen öň. Meselem Xiva hanlygy bardy. Xiva hanlygy soňra respublika boldy. Olaryň hökümeti boldy, hatda orden medal çykardylar. Lenini de öz medallary bilen sylagyladylar. Ýa-da Buhara emirligi soňra respublika boldy. Ine şol iki döwlet ýok edildi. Oň ýerine Özbegistan hem Türkmenistan döredildi. Bu ýerde biz nähili de bolsa şol çäkden çykyp bilmeýäs. Ýagny Bolşevik an düşünjesiniň, Bolşevik ideýasynyň täsiri, revolüsiýon täsir şol döwürde ören güýçli boldy. Şol ideýany yerlikli gollap bilen adamlar onu utuşwadandylar. O bilen Gaýrsyz Atabaýewiň hereketini, Nedirbaý Aýtakowyň, Şähet Muradowyň we beýlekleriň hereketleri ören ýerine düşüpdir. Şol ideýalar arkaly olar öz döwletini gurupdyrlar. Daýerda yine birje sorajak diýip planlaşdyryp oturdum. Şu döwletiň gurulmagyny iň esasy iki adam, iki şahsy mysal berip bilermisiňiz diýip sorajakdym. Siz ýanky gurulmagyň iň soňky bölegini degip geçdiňiz. Ýöne gysgaça aýtmaly bolsa, şu döwletiň sakasyna duran iki şahsiýet barady gurulmak etmeli bolsa, olar kimler bolardy? Ol bilen Gaýrsyz Atabaýew bolardy. Sebebi iň bir ýöne koýzat Gaýrsyz Atabaýew bütün Türkmenistanyň territoriýasyny, şonuň serhedini aýlanyp geçipdir. Atly aýlanyp geçipdir. Bar ýeri bar görüpdir. Şolar ýaly ýolbaşçy soňra Türkmenistanyna bolmady. Hatda Niýazow döwründe şeýle bir ýolbaşçylar boldy. Olar kabinetinden hem çykmadylar. Kabinetinden çykman ýurdu dolandyrdylar. Şolar ýaly adamlar boldy. Şolar bilen deňäninde olar ören uly iş edipdirler. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan şol döwürde dartgynly ýagdaýdady. Sebebi Türkmenistanyň içinde Cüneyt Han vardı, Xiva hany. Hem beýleki toporlar vardı. Şolar bilen gürleşmek, şolar bilen bir ılalaşa gelmek, şu Türkmenistany, häzirki Türkmenistany gorap saklamak. Iň esasy da şunun milletini ayap saklamak, halkyny goramak meselesinde. Şol adamlar köp taraply iş edipdirler. Köp barlyşyga gidipdirler. Olar bir edil diktator däl, bir ugry tutýan, ýagny şol komünist bolsa, şol Bolşevik bolsa ýaşamaly ýoksa da ýok etmeli diýilen prinsipi tutan adamlar däl. Ine şol adamlar iň öňde durýarlar. Olar elbetde döwletiň iň uly iki şahasy, ol hökümetiň başlygy hem parlamentiň başlygy. Şol iki başlyk hökmünde mudama Gaýrsyz Atabaýew bilen Nedirbaý Aýtakowyň atlary tutulýar. Ýöne olaryň töwereginde de ören gowy, ýurdun geljegi barada uzagyndan pikir bilen şahslar bolupdyr.